Aşgabatda odol petiklenen Russiýanyň kanallarının ýaýlymy täzeden ýoly goýuldy. Mundan öň Türkmenistanda Russiýanyň telewiziýne we radio boýunça döwlet kampaniýasyna, ýagny VGTRK degisli ençime Soltanda Rossiýa 1 we Звезда kanallarynyň ilýetersiz bolandygy barada maglumat berildi. Hususan da Intelsat emelle himra arkaly Türkmenistana ýaýlym beren VGTRK kanallary petiklenipdi. Bu Kremlin Ukrainanyň gün dogrunda alyp barýan urşunyň arasynda Moskwanyň propagandasyny öňe sürýän rus kanallaryna girdilen sanksiýalaryň çäginde amal edilipdi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä, Twitter'de rus kanallarynyň ýaýlymy bölükle indikeldildi. Aşgabatda yerli we daşary ýurt telekanallary ýurdun ygtyýarlandyrylan aratnyş operatorlarynyň biri bolan Aşgabat şäher telefon ulgamy, ýagny aştu ýapyk görnüşli paýdarar jemgyýeti tarapyndan IPTV arkaly ýaýlyma berilýärdi. Geçen hepdäniň ortasynda Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerinde IPTV we Kabel TV arkaly hudurlanan VGTRK kanallary Soltanda Rossiýa 1, Kultura, Rossiýa 24 we Russiýanyň Gorunlyk ministrligine degişli Звезда kanallary elýetersiz bolupdy. Muňa bu kanallaryň daşary ýurt emeli himralarynda hususan da Intelsatda petiklenmegi sebäp boldy. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä kanallaryň petiklenmegine Türkmenistanyň hiç ýyly daxily ýok. Mundan bir näçe gün soň Russiýanyň Yamal we Express emeli himralarynyň signallary arkaly bu kanallar täzeden ýoly goýuldy. Kanallaryň ýaýlymy doly ýoly goýuldy. Diňe daşary ýurt emeli himralary arkaly ýaýlyma berilen kanallar petiklenipdi. Häkimetler ýurdun üstünden geçýän ortadan ençeme satelitine birigip emele gelen ýagdaýy çözmek boýunça gyssagly karar kabul etdiler. Häzir ýaýlym ortadan Yamal satelitler toplumundan alınýar, olar bir näçe sany. Türkmenistanyň territoriýasyny Express satelitler topory hem örtýär, bular arkaly IPTV we Kabel TV üçin ýaýlym alınýar. Diýip Azatlyň Aşgabatda habarçysy yerli hünärmenleriň biriniň sözlerini getirýär. Habarçymyz kanallaryň ýaýlymy dikeldilenden soňra olaryň efir wagtynyň 2 sagat ýyda tüýsendigini hem anyklaşdyrdy. Bu ağırlykda Azatlyň Twitter'de habarçylary ozal efirden aýrylan kanallaryň ýaýlymynyň bölükle dikeldilendигine aýdýarlar. Kanallaryň petiklenmegininden soň kanallaryň paketini satýanlar diňe RMTV bukçasyny hödürlýärler. Olar ila darasynda 85 graduslyk adlandyrylýan telekartadan has gymmada satylýar. 85 graduslygyň bukçasynyň ýyllyk tölegi 450-500 manat aralygynda bolup, ol arkaly 270 kanala tomaşa etse bolýardy. RMTV 550-600 manada durýar, emma ol ýerde has az kanal bar. Ol ýerde rus kanallaryndan başga da türkmen, özbek we türk kanallary hem bar. LMTV paketiniň düzüminde odol petiklenen rus kanallarının bir näçesi hem goşuldy. Diýip Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň biri 30-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň habarçysy LMTV paketini Russiýanyň Ukraina garşy sebäpsiz başladyň urşunyň arasynda Kremlin propagandasyny öňe sürýän, Soltanda Ukrainlara garşy gazaplalygy özükdirýän Первый kanal, Rossiýa 1, NTV kanallarynyň hem bardygyny belledi. Sol bir wagtda Twitter'de Russiýanyň Gorunlyk ministrligine degişli Звезда kanalynyň we VGTRK degişli käbir beýleki kanallaryň ýaýlymy ýoly goýulmady. Bu kanallara basylanda kanalyň ýaýlymynyň besedilmegi telekarta bagly bolmaýan sebäplere görä daşary ýurt emeli himralarynda ähli rus telekanallarynyň ýaýlymy berilmeginiň çäklendirilmegi sebäpli kesildi. Biz häzirki wagtda ätýaç ýaýlymy ýoly goýmagyň üstünde işleýäris, sondan soň ýaýlym doly dikeldiler diýen ozurky duýdurus çykýar. Türkmenistanda garaşsyz maglumat berip biläjek habar teristleri häkimetler tarapyndan bir gözükçülükde saklanýar we olaryň ýaýlymy çäklendirilýär. Mundan öň türkmen häkimetleri ýurtdaky garaşsyz maglumat akymyny çäklendirmek urundaky tagallalarynyň çäginde çanak antennalaryna garşy hem ýiti göre salyp barypdylar. Munyň netijesinde Aşgabatyň köp gatly we hususy jaýlarynyň üçeklerinde ýekijide çanak antennasy galmady. Emma Twitter'de esasan hem owa ýerlerinde häkimetleriň çanak antennalaryna garşy çäreleri gowşadandan soň raýatlar bukuda saklan antennalaryny täzeden dikýärdiler. Bu ağırlykda Azatlyň Twitter'de habarçylary çetdäki şäherdir owalarda bu mejburi işleriň ýene gaýtadan güýçlendirilendигini belleýärler. Balkanyň şäherdir owalaryna şol sany Türkmenmaşyda we Balkanabadda çanak antennalary mejbur aýrdylýar. Yerli resmiýetlerdiň döwletiň tasdiklan kanallaryna tomoşa etmeldigini aýdýarlar. Raýatlar satelitler arkaly şol sany Azatlyk radiosyny hem dinleýärdiler. Diýip Balkanabadly ýaşaýjylaryň biri 30-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Serhetiz reportörler gurumatynyň metbuat azatlygy boýunça çap eden soň hasabatynda Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda 177-nji orunda ýerleşdirildi.
Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet baş tutany öz geçirýän hökümet mejlislerinde hem ise islemek üçin ähli sertleriň döredilendigini öňe sürüp, medeniýet wekilleriniň ýurtda gazanylandygy aýdylýan ägirt üstünlikleri ýeterlik beýan edip bilmezliginden nägili bolup, ýygy-ýygydan medeniýet ýol başçylaryny, sol tanda medeniýete we habar teristlerini gözegçilik edýän orunbasarlaryny hem täzeläp durýar.